Salam, hormatly adamlar. Akşamınız hayırlı olsun. Kısa para ve dayanç iyileşmesi. Salam, salam kemine illeşler. Selamu aleyküm. Dayanç salam. Salam Sabara Kemine ve İldeşler. İyileşler bugün karşınıza en vacip, zerur mesele boyunca çıktık diysem olacak. Hemen köp tarafta Türkmenistan'ın şu günkü bedbahtçılığına sebepleri olan bilim diyes, o bilim meselesine başkaça gözle seyrederiz. Evet, başkaça gözlemleyeceğiz. Yine dayanç iyileşimiz, mualim. Dır iyileşimizdir ve köp yıllar näri yurdun daşında bolan için bilmedim ýa-da düşündürüp biler mi diýilen bir gaýrylary bardy sebäbi bu nämäne akademik bir meseleleri türkmen diline düşündürmek gat kıyın, gat çylşyrymly, doğru düşündürüp bolman, düşündürüp bilmän geçinme mümkin diye ýöne biz bu taýda şonda da gurrun ederse halkyňam ýarym daşynda dinleýänleriňem köpüsi daşynda bolan üçin näme her türlü edip alarys, düşünme uğrun taparys. Diyemet kemine bize Türkmenlere yeňil bolar ýalak Türk diliniň işlenen Türkmen dilligini Düşündürmek gerekli. düşünmämiz gerek. Şoň üçin o Türkçe nemeleri bar bolsa, nemedi bermeliler, ulany bermeliler. Oň hiç bir aýyplar ýokdur. Orsçadan, Fransuzcadan, İngilizceden bir de hat yakınlar. Tamam. Köpüne seyretsen önde bizde ullanmayan sözlerdir. Yani Türkmen sözlerdir. Yattan çıkarılan ya ullanmadık. Indi şonuň üçin hem ansat bolar hem bizim bir näçe ýazak aýtdyk. Köp sözler bardyr. Manysy ýalňyşdyr. Arapçadan ýalňyş alınandyr ýa-da farsçadan ýalňyş alınandyr. Soňam şoň üstünde oturup işlenmändir, gidipdir ýa-da şol orta asyrlaryň bilim sistemasy diýip aýdyn. Bilim diýil ýa, bilim sistemasy, bilim sözüniň özüni tartışylar. Ýöne buna ne dayanç muallime sorars, köp zatlara dayanç muallimine täze Türkmenistanda bilim nähil bolmaly diýilen meselenin üstünde köprek durarys. Bilmedim ýa-da bugün o meselenin üstünde öz durmak islermi, islemezmi? Yani bizim gızıklayan zatımız şol ve täze Türkmenistan'da yine şu an bir gurucular hareketi var aslında. Bu hareket näme diýip sorasanız umuma şu täze Türkmenistan aňyrsynda duran ideologiýa bir guruculuk ideologiýasydyr. Türkmenistan'da döwlet gurulmandyr, ady berilipdir, ýarym addyr, territoriýa bar, millet bar, adamlar bar ýöne şu adgy döwre wagt näme? Gawat gelen halkara usula da gawat gelen içki usula da gawat gelen bir döwletlik nemesinden gatydaşdy. Şonuň üçin bir guruculuk nämämiz bar. Bilimem iň wajip meselelerim bir bu taýda. Şo boýunça dayanç muallim diye gurrun versin, düşündürsün, şu zat şunu ýal bolmaly diýse, bize bilimçiler aýdym bilenem bilim meselesinde sonra verseler, şonun üstünden aýlanyp geçýäs, gaty wajip we howply bir neme boldygyny bilýäs. Şu bilim bilen bir jemgyýet zaýalanjak bolsa, bilimem deň derejede bolmaly. Hem ayarlar hem erkekler nemesinde diýilen nemesi var. Yani bilimde ýatýar bu zatlaryň hemmesi bizim düşünşimiz boýunça. Yani dayanç muallime sorasak nähil zatlar aýdar. Bilemedele. Söz vereyim onda. Sağ olun söz vereniz için. Benim elimden geleniçe henüz bilimi hatta gurrun etmeye çalışayım. Eğer bolup biler ýa bolsa. Indi bizim başlangyçda hani birinji soraga jogap bermeli zarymyz hani bilim sözüniň hani bizde bilim sistemasy diýýär, yani hem kime sorasaň bilim sistemasy ýa-da bilim ministrligi diýilip geçilýär-de.
Bilim sözünün manysy aslında hani şol sistemanyň adyna goýmak üçin hani ýalňyşdygyny birinji düşünmeli zadymyz şu bilim sözünün şu sistemanyň adyna goýulmagy ýalňyşdyr. Yani sebäbi bilim diýende hani sözlükdäki şu manysyna etsek okumak netijesinde belli bir derecede alınyan ılım deyip hani sözlükte geçýär. Ya da hani ol açıdan ılımın näme deyip sonra yüze çıkar. Bu sefer de ılımı da aslında Türkmen sözlüğündeki ılımın karşılığına gelen açıklamalarını görsek tebigatın, cemgiyetin ya da pikirlenmenin ösüşündeki kanunlar hakkındaki bilimler sisteması ve şonun ýaly bilimlerin ayrı podokları diye. Yani bu taýda düşündürüşte de eýem bir çıkmazlık var. Yani sebäbi näme diýsem, hani bilime ılım diýerler, ılıma bilim diýerler. Hani sözlük manasında. Ýöne bizim sistemamiz bular yani näme diýsem, bulardan has uly bir manyny anlatýan bir söz bilen düşündirilmeli-de. Yani sebäbi bilim ve ılım hani aslında olaram bizde yanlış olun ya. Bilim sözü hani aslında menin okam yani ılım sözünün manysy bilen bir. Ýöne ılım sözü bolsa hani manevi bolan hani dini ya da belki ılımlar hakkında hani Türk dilindeki manysy hani maddi bolmadyk tarapda bilgileri anlatýar. Biz asıl bize gerekli söz bu taýda hani eğitim sözü gerekli. Yani bunu Türk dilinden alıp ulanmagy hani ýa-ni Saparanyň diýişi ýaly hani Türk dili bizim aslında Türkmen dilinin işlenen ýagdaýy hani ulanyp bilersiz diýdi. Aslında bu eğitim sözü Türk dilinde ulanýar hani ýöne bu asıl bu sözün manysy eğitmek sözünden gelýär. Bu eğitmek sözem hani has gadymy Türkmenleriň sözüdür. Yani bu Göktürklerden gelen hani yetiştirmek, beslemek diyen manyları var. Yani bu taraftan hani bu eğitim sözünü ya da eğitmek sözünü bizim ulanmamız hani yanlış olmaz diye fikir ettim. Yani şunun için aslında bizim sistemimiz yani sistem adına koymalı zadımızdan eğitim olmalı deyip fikir ettim. Eğitim sebäbi hani çağının doğulanının başlayan yani eýem öğrenmeye değişti näme bar olsa hani adamın hani baştaki bilýän zadından öğrenmeye değişti näme bar olsa buların hemmesi eğitime girýär. Bizim birinci yanlış düzeltmemiz gereken yer olsa şu bilim sözünün yerine eğitim sözünün ulanılmalıdır. Onun dışında sorulara göre gitsek has goýular yani sebäbi hani bu temayı has giňişdiğim bir tema hani soňky gepleşiklerde hani tema aýryp gitsek yani bugün soru jogap şeklinde gitsek Barmy Sapar aga? Bu benim pikirimçe ilk olarak bir umumy yani düşünce demeleri ýalak yani giriş demesini etmek diýet soňundan temalara geçsek dowam eder bolmada da bölüşdirip ýene de 3-4 tapar böyle ya eğitim hazır şu an eğitimin aslında yani alanları diýende Türkmen dilinde näde aýtjam bilmedim. Yani eğitimin Türkmen dilinde näde oturýarsyň şu wagt ya hazırki ulanylýan Türkmen dilinde o dilemetme Türkmen şu wagt nämetini ulanyp öğrenden bilen okýardy. Ya onun alanlarına girsek hani 3 alanı vardır aslında eğitimin täsir eden. Ya onların biri şu bilişsel alan hani bilgini bilmek bilen hani gerçekleşen vakaları özü içine alıyor. Bir de duygusal tarafı var. Bir de onun psikomotor tarafı var. Ya bizim bilim diyenimiz yani Türkmenistan'da hani bilim deyip ulanılan ya da bilim deyip düşünülen zat dinle şu bilişsel hani an tarafında hani bilmek ya da saklamak tarafı bilen ve şolam aslında bizi hani ösmeyimizin önüne yani pesgilçilik öğreten mesele de şu hani yani bizim garayan açımızı hani dar edip tutuyor. Yani has giyinişleyin zaten aslında eğitim bilime göre seredeninde.
Biz onu yani teritoriyasını hani kiçildirip düşünýär. Şonuň üçin hem hani ösemiz yok. Yani näme üçin ösmeýänimizin sebebi hani aslında şu ünüs berýän zatlarymız aslında bu bärde yani meniň hem kynçylyk çeken zatlarymdan biri hani dil meselesi ya da sözlerde hani bizim kemçiliğimizin bolmagy sebeple biz yani has ösüp bilemiz yok. Yani sebebi Türkmenistan'daki yani okuyacak ya da öğrenecek çağları üçün hem hani yeterli de akademik dil hani öğrenmek için. Yani bizim köp kynçylyk çekenlerimiz şu. Yani indi bilişsel alan diýenimiz şu bilim hakynda bulam hani öz arasında baskançyklara aýrylýar, hani olarak kän giri oturmaýyn. Hani şu bir bilimi bilmek ya da hani umumy maýdanda bilmek ya da onu ulanyp bilmek şolar hakynda hani an tarapda hani beyin tarapynda gerçekleşen işlerdir o. Duýsal alany bolsa şol zady hani türkmen dilinde nädip aýtsam bilemem. Benimsemek diýen bir söz vardır Türk dilinde. O Hani Türkmençede edil yok. Onu ben aýdyp geçen. Benimsemek diýmek şu eýe çykmak diýse hem ýalňyşrak bolýar da bir Ikrar etmek ýalak deme bu tütlük. o öz ýanky bir özünde kabul görmek ýalak demem ýani. Şu taýda ýanky ýok bolan soň ýanky söz ne şu türkmen sözüne urluk diýe. Benimsemek diýsen şol ne tüz türkmen sözü bolýar. şol bu duýsal alanında olsa şu bilgini hani benimsemek ya da şoňa bu garşy hani duýgusal bolup özüňi açmak tarapy diýilýär. Yani sebebi o çağanyň ya da şu eýtilen kişiniň hani şoňa garşy özüni açyk hala getirmeli. Hani öğrenmäge garşy açyk hala getirmegi. Hani bunlar hani bu tarz düşünceler zatlar şu eğitimin yani duýsal alanında incelenilýär. Bir de psikomotor diýdiğimiz ol hareketler bilen edilýär. Yani bunu az çok yani adı geçmese de hani Türkmen dilinde hani bilýärse yani sen şöyle düşündürecek olan ona. Hani hareket bilen edip bolýan yani tanslar ya da sport tarzı şeyler ya da bir hat yazmanı öğrenmek, hani harfleri tanımak vardır, yani onu el bilen yazıp bilmek, hani hareketini yerine getirip bilmek, bu psikomotor alanına giriyor. Yani bizde Türkmenistan'da hani bilim tarafında hani östürmege dine hani aslında yok. Yani hani bağrını gurrun edeli. Yani yoksa bağrını nedip gurrun etmeli olan biraz zat oldu. Yani Türkmen olsa bilmeli. Türkmen şey dip diyor da yoksa bağrını gurrun edip biliyor. Yani sonra Türkmen değil yani. Türkmen'in tercümesi şu. Dayansın. Yoksa bağrını gurrun bilen adama Türkmen değil yani. 20. zatırda Türkmen'in nemesi kefitlesi. O doğru ettiniz. Bilişsel alanda da dine hani ol altı basamaktan emele gelýär diýdik. Yani olam birinci basamağımız bizim ýatda saklamak. Yani bu iň ansat basamağı, soň düşünme, ýatda saklamak var. Bir de düşünme, soň onu yerine getirip bilme, soň analiz edip bilme, sentezleme ve değerlendirme diýer türlerde. Yani şu basamak var. Hani buların ayrıntılı hazır girip kän detaýly girecekler. Yani hani bizim gyzyklanýanymız dine, yani aslında hani gyzyklanylýany dine bilgi, hani ýatda saklama baskançağı, hani birinci baskançağı. O ezberleme diýerler de Türkler. Ýat tutma. Ýat tutma. Ya dine şoňa ünsü. Bilen okdan ýat tutýan da. Düşmen ok, ýöne ýat tutýan. Bilýän, o men bilýän diýär de, men ýatdan aýdyp berip bilýän diýär. O ýatdan aýdyp berýän ýöne düşünen ok da. Ol dine birinci bir böleginde birinci baskançagyna değişli. Dine Türkmenistan'da şol zat bilen gyzyklanylýar diýene häzirki döwürde hani soňky ýyllarda olamýok. Yani gaynansatda. Yani beýleki duýsal alanlar ya da psikomotor alanlar o taraplarda bize östürmek, yani hiç kime aklına da gelen o. Hani o tarafta da hani bir zatlar vardır, biz özümüzü şu tarafta da hani östüreli diýen zat. Yani bizim kemçiliklerimiz aslında şolar. Yani beýleki bilişselin beýleki baskançyklaryna geçmeli. Hani siz sapaya değişiniz ýaly hani biz yani ýatlan zadymyzy hani iň uly ýalňyşymız şol, bizim aslında ýatlan zadymyzy öwrendim diýip pikir etdiýäs. Yani adamyň iň köp etdiýän ýalňyşy şo. Bu da ösmeýine päskeçilik döretdiýär.
yani yatmaz adına düşündüğüm demek. Yani onların farkını bilmeli. Hani bilim hakta hani kıskaça aytsak hani şuna olarak hani eğitim sistemi hakta ya da indi bar olsa yani biraz daha detaylı sorular var olsa sorular üzerine de gitsek. Owa Ya, ine illeşimiz yazıptır. Alan sözü Türkmençe'de alan sözü deyip geçýär diye. Aslında bar diye. Bardır. Demme tevavi yani Türkmen olman Türk bolup bolanok. Ne şonsyny Türkler gowul ýendir. O Türkden kim yani Türkmen diýsen ýadyrýan näler? Men Türkmen bolup bilseler demesdir. Şu orijinal Türk bolupdurdur. Türk olmak için birinci Türkmen olmalı yani. Şoň üçin o dili aýdan getiren oklar Türkmenin köre demesi yani Türkmenin dili şu mankumullan soň dörendir. Şu at durýan dilimde vardır. Buňa bir aşy ne 200 ýyla ýetýänler ya çala geçýändir bolsa. Owa yani Türkiýanyň nemesine azrak geçeli. Yani näme bu gurumlar açylýar. Türkiýanyň 100 ýyllyk bir nemesi var. Hatta 100 hem däldir. 30-njy, 34-nji ýyllardan ýalňyşmasam şu türk dili boýunça has o giňişlerin gyzyklanmak barada nemeler gurulýar, türk dil guramasy diýip. Şol iş alyp barýar, köp zady keşfedýär, hatda türk diýilip ýazylan ilkinji ýanky ýazgy nemesine görýärler de nemede Mongoliýanyň häzirki. Şo taýlarda ýanky gök türklerin Oğuzlaryň beýlekleriň hem ýaşaýan ýerleri, ilkinji ýaşaýan ýerlerde ýanky Mongollar soň şo taýda galyp giden. Şo ýerdäki ýazgylary görýärler, alýarlar ele. Köp zatlary soň şondan getirip çykarýarlar. Köp zatlaryň üstünde işleýärler. Ine alan sözü diýdik de gaty nemesi vardır modern 21-nji asyrdaky köp zatlar ulanmak üçin şol ýanky alan sözüne getirmeli. Bizde ýok. Bu bizde bilmedim ya. Ulanylýar, ýok diýip demetmek belki de doğru olmaz. Ulanlanok. Ulanmasa ýatdan çykyp gidýär-de. Bizde ýazgy diýilen deme bu şu bilimin, ilmin demäň dilin ýazgy böle gaty gowşokdur. Bizde ýazgy ýa çykyp ýörünýär. Awa indi neme de separat İnglisçede space diýip bir söz var. Soň spatial diýär-de ýanky. Awa şu sözü ulanmak üçin şu alan sözüni getirmeli bolýar-da. Başka söz gelen oksa soň köp zadyň ýerine de getirip bilen olam esasan hem sosial bilimlerde ulanýan bir söz. Şo zatlaryň öňüne atýar-da. Indi biz köp daşlaşmaly. Yani Türkleriň işleýändigini öňe sürdük de şu taýda diňe. Soň Türkmenistandaky şu häzirki bilimiň beren ziýanlaryny bir gürleşsek, ýa bir muallimyň gözünden nähil zatlar, ýa daşyndan seredip o belki dayanjam içine gidip gören däldir köp ýyllardan bäri daşynda bolan üçin. Ýa şu ziýany näme ine şu wagt näme etdi şol häzirki eğitim sistemasy diýildi Türkmenistandaky. Häzirki eğitim sistemasy birinji bizim ele almaly zatymyz hani türkmen dili aslında. Hani dil baýlygy tarapyndan hani has boşak kaldı türkmen dilinde. Sebebi yani bir çağa hani bir yani bilimini ya da hani bizim türkmen dilinde aýdanda bir bilimini ya da ilmini östürjek bolsa hani dünyadaky hani bolup geçen ya da bu evrendäki yani alemdäki bolup geçen zatlary yani maddi ya da maddi bolmadyk zatlary düşünmek için hani olary hani bir söz bilen beynine alýar da hani düşünjesine alýar. Yani bizim dil tarapdan yani kemçiliğimiz bolan üçin yani Türkmen çağlarında yani köp sözlerin hani şu söz manylaryny zatlaryny hani oturdup bilenok beynine. Yani sebebi o sözün karşılığı yok. Yani örneğin yani bizde en başta verenimiz eğitim ya da az önceki şu alan sözünü
ya da ondan başka yani bir sürü misal verip bolýar da hani şol sözlerin manysy ýok we şolary değişli hani zatlara hemen düşünme ya da öğrenme zady yok. Hani bizim çağlarımızın öğrenmeli zadyna hani belli bir teritoriyası çizilýär da hani şulardan geçip senin bilmeli zatlaryň şeklinde. Şonuň üçin daşky dünýäni görüp bilenok ýa-ni gözüň öňüne gelse-de şoňa bakýa ýöne görüp bilenok. Seredýä görüp bilenok. Yani görse de şonu beyninde hani ýa algylama diýip bir söz bar da. O beyninde şo şekillendirip bilenok. Yani aslında bunu düşünmek için yani baştan aýdaýyn şu bilim bir zat nädip beyne yerleşýär. Yani çağa ilk başlarda gören wagtlary hani renk aýryp başlaýar, şekle göre aýryp hani belli bir şemalar hani şemada men dilinde barmy? Yo şema o düşnükli ýa-ni. O belli bir schemalar. Aynen schemalar bilen hani emele getir yani beyninde şonu yerleştirýär. Hani hem zady schemalaşdyrýar. Ýöne bizim biz Türkmen dilinde görlämiz üçin ve bu dil yeterli gelmänligi üçin bize hani bu schema edip başlan wagtda hani yetersiz galýar. Hani käbir yani şu düşünmeli zatlary hani schemasyny emele getirip bilmeýär ve hani görse de yani baksa da görmeýär diýeli. Ya da hani şonu beynine yerleştirip bilmeýär. Ve hani bu da hani düşünce tarapdan hani ösmeýine peskelikçilik verir. Hani bu aslında bizim hani bilim sistemimizin en uly ziyanlarından biri. Şu gatylşmaýanlygynyň daşky dünýä bilen ýa-ni interaktiw ýa etkileşim diýär-de türk nemesinde etkileşim. Nemesine girmeýänliginiň sebäbi bunda şol bolmaly. Gatyly nemes bar. Bunun için hem täze Türkmenistan gurulanda hani birinci işlerden biri de şu Türkmen dilinin hani östürülmegi ve hani kaynakların hani Türkmen dilindeki hani kaynak sözünün Türkmençe böyle çeşme değil çeşme. Hani şu Türkmen dilindeki çeşmelerin sağını östürmeli bir de Türkmen dilini akademik Türkmen dilini yani dikeltmeli aslında. Hani birinci etmeli iş sebebi hani öğrenmek hani dil bilen bağlı. Men indi bir zat ýadyma düşdi şu hatda ýanky sözleri bilmese ýanky görüp bilen ok diýilen nämäni aýdan wagtym. Men indi Türkiýeге gelip okuwa başlamaňkam ingilisçe taýýarlyk gördük. Şo taýda sözleri öwredýärler-de ýanky değişli haýsy uğurdan okuyan bolsa şoňa agyrlykly edip taýýarlaýarlar ingilisçeňi. Mysal üçin bizimki sosial bilimler tarapyndan köprek sosial bilimlere değişli ýanky terminleri, sözleri, nemeleri öwredýärler. So men aslında şu öwrenýän sözümün türkmençesini bilemok, ýöne şonu bilmän öwrendim de, ýanky has sagdyn öwrendim. Hatda belki bilmedim türkmençe öwreden bolsalar da aklyma belki girmänem bilerdi ýöne şu sözleri öwrenenden soň has ýanky daş döwre başgaça görüp başlaýar. Ýanky şu sözleri tapýan aslında daş döwremde bar ekeni. Şu söze değişli wakalar bolup ýör. Daş döwremde. Ýöne sen şu sözü bilmendiň üçin göremok ýa-da has akylly bolmaly, şu wakany bilmeli. Käbir halatlar bar, adyny goýup bilmän ýöreýär, wakany bilýär, ýöne adyny bilmeýär. Ýene biz nemäniň adyny goýduk da postsovet sindromu diýip. Bu söz entek Sovetler yıkılandan beri goýlanok, ýoksa şu goýlan wagty 1-2 ýyldan soň goýulmaly neme? Ady berilmeli de ýöne bilýär hemmekim ýa-ni şo keterliň bardygyny bilýär. Ýöne adyny goýup bilenok. Ýani bir üýtköçük bir häsiýetde şol adamlar Ýewropa barsa esasanan hatda iň bärki Türkiýeге gelse-de kommunizmiň demesi täsiri üstüne dur gidenok görünýär daşyndan. Biz bärde bir näçe ýyl galandan soň ýurdun içinden gelýän türkmenlere sereden wagtymyz kommunist görýän men başga zat göremok da. Ýöne şonuň ady ýokdy. Biz şoň postsovet sindromu diýdik ýa-ni Sovetler ýykylandan soňky sindrom diýilen näme gelýär da ýykyldy ýöne entegem Sovetlerdäki ýalak ýaşap ýöreýişlerde. Şonuň ýaly beýinde giden ok. Soň men ýene de bir zada geljek, ýalňyş bolan ýan sözler barada näme diýmeli?
bilmeyen sözlerimize o ayrı bir mesele ekeni. Dünyanı görüp bilmeyes. Bilmesen dünyanı hem o bilip bilen o. Yöne yanlış ulanmayan sözler näme gelýär. Yine olaram bar. Olur ondan ama has yani belli bir ýagdaý diýin. Yani sebebi hani ilk bu zatları hani düşündürmek için hani onun yanlışlığını düşündürmek yani has kıyındır. Hani bir zat bilmeyenliğini düşündürmek ansattır. Yani yanlış bilmeyenliğini düşündürmek has kıyın bir meseledir. O hani bizim ikinci hani en erken zatlardan biri şu bilim sisteminin hani bize veren ziyanlarından biri şu yanlış yani terimleri yanlış öğrenmek diyelim. Yani bolsa da hani şu bilim sisteması deyip hemşe aitiyaz. Aslında hani bize bilim sisteması ol ayrı mesele. Bize asıl eğitim sisteması gerek. Yani aslında o eğitim diyenimiz bilimem öz içine yani has giyinişler bir zat da hani diyecek ol yani. Yani biz doğru dayanç yine de bir zat var. Ne çağa doğuya 1 yaş, 2 yaş, 3 yaş, 5 yaş şeyde gidiyor da. Her yaşta çağın bir almalı yani tebigattan, daşından, ortamdan, enetinden, atatından, muallimden, terbiyesinden almalı bilmeli bilgi muhtarı var da. Şol wagtynda almasa, geçip gitse nemeti, şoň öwedini doldurmak gaty kıyın bolýar. Käte de mümkin bolanok kan. Ne bizde şu zatlara hiç üns verilen nokta. Men ne şu Şweýçede çağılan artyklarymyz bolan soň üns veremiz okdy ki ha üns berýär. Bizim çağalarymyzda meňden okpullar. Terbiyelişen purnala. Yani profesyonel adamlar demediýär tadikde ýatynda da şol orýalak bilgiler nemeler. Şolong alyan informasyon nemedi. Tevigada da çıkarıp nemet böyler o hayvanlar demeler bile. Şu almalı adını wagtynda alsa yeme ýalak. Sosyalak soru bolýar da. Ýöne wagt geçeni nemetsen yani Marsdan gelen çağı ýalak dokten ýalak gelip görün neme bolýar da. Ne bizim Türkmenistandaky nememiz şolor. Oňa nemetini şu boşlugy yani prezident portretleri bilen bolgusuz lozunuklar bilen tabiat taýbydan şonalak. Şoňa meňdeşdi. Bulara bunu hatam nemetini gaçyrdylar da. Onun adam ne Türkmenistan'dan gelen adamlara ilk diline düşüp bilen yok. Mars'tan gelen ýalak. Yugoş düşünýär. o doğru ettiğiniz sefer. Yine yani şu yani Şweýçardaky yani doglandan başlaýan esawalarda eğitim sisteması var. Hani bizdeki hani yok yöne barına aýdaýyn bar zadyna hani bilim sisteması hani bu da kaçandan 7 yaştan neçe yaşaçyny üniversitede gutarýança diýeli. Yani 22 yaşaçyny. Ondan soň näme bolmaly halk ol gyzyklandyrmaýar biziňkileri. Yöne yani beýleki ýurtlar hani eğitim sisteması diýip aýtýarlar. Olaram çağa doglandan başlaýan sebebi çağanın yani eğitim aslında hani öğrenmeye daşky tebigat ya da daşky öz çevresi bilen etkileşiminin sonucunda emele gelýär. Şonuň üçin hem hani doglandan başlaýar aslında eğitim ta ölýänçe adam hani eğitimi dowam etýär. Yani bizde hani şu sistemanın öz bolmanlygy üçin yani biz yani has dünya yani dünyanın häzirki ýagdaýyndan has izde galdyk. Yani sebebi biz o tarapları yani entegam yani näçe 100 ýyl mundan öňki yani dowuldy yani ululup barýar hani okamagyny öğrenýänçe nädip ululdy hani hiç kim bilen yok yani ata-enesini ne kadar bilse yani 10 ýyl öğrenýär yani ondan keyin öğrenip bilen yok. Hani bir döwlet tarapyndan hani ýöredilen yok bu işler. Yani mesela diyelim belli bir cemgiyetin yani o yerlerdeki cemgiyet hani bilim ya da eğitim taýdan diýin hani has düşük yerlerde çağlarım şoňaly ýetişýär hani dowulýar ve yani nira tarap gitýär hani üns berilmeýär. Yani bizdeki yani en ulu kemçilik yani kemçiliklerden biri şu diýipler. Yani beýleki ýurtlarda ene siz Şweýçardan misal berdiňiz yani çağa dowulandan eýem yani spesialistler gelip hani şolar hakda hani
planlar edilýär. Ýöne bizde işte şolar hem ýuwaş etmeli. Yani indiki yani öňlerde. Deme dayanç bir ütköçük demeň üstünü açdyň da sen. Ne ýöň göçebe bir halk ýa tebigat bilen bile ýaşaýar. Tebigatyň özüniň bir talaby demesi bolýar. Şoň içinde elele ýa o taýdaýam adamdan instinkti, duýgusy, şoňa nemedilen gurula düzgünlüğü, Rasyonal pikirlenmesi. rasyonal zatlar bar da. Ýöne şonu alıp bilimsiz gapyrjagyň içine goýýarlar da. Ýa gutu da, ýa Sowet jemgyýeti bir gutu. Ýa mektep bar, şo taýp barmaly. Oň içinde näme öwre diýenleri demedäl, öwrede ende ýap tutturýarlar da. Sowet sindromu büyük demesinde hem beceri okuly bilimliler, ýöne ýap tutun, bilmeýänini bilen okur da. Ýap tutan adam, o elinde diplomum bama diýär. Gerek bolsa ýatdan aýdym berýär, ýöne düşünen ok da. Jemgyýeti şeýdip gaýdýarlar da. Ol öňkü doğal, ýestäýär insinkam ýok. Şol insink gitip gidýär de. Şonuň ılym berjek bolşy, ýa ılımsız, bilimsiz adamlary ýetişdirýärler. Ýa tebigatdan, aňyrdan bolmaly da adam şonu daýylýarlar. Ýa biziň demämiziň betbagçylygyň büyük demeleri şo taýlarda ýatyr. Bolmasa çölle ýetişen adamlar, o ýa çölüň şertleri kıyna deme bolsaň sen ya susuz ölmeli, ya soğuktan ölmeli. Yani şu zatlara adamların öz instinkti, öz üşüğü, öz demeti, tecrübesi, onun netili de geçilen zatlar var. Adamlar o çağaları, şehir çağalarından doğumlular käbir yerlerde ne teretden. Tebigat bilen bile yaşatıyor çağalar. Yönü çoları şehir mektebinin içine salsan. Zat verenden alyan dadı kendine. Daýylýarlar. Ýene bir değişlenme var. Köp ýyllar hem aýdýa. Kommentariýa da ýazypdyr. Türkmen dilinde aýtmak isleýän pikirini dogry manyda aýtmak gaty kyn diýär. Bunun bilen garşylaşýas, men şeýle bir ýagdaý bar, ýurdun içi bilen köp habarlaşýas. Ýurdun içindekiler ine hiç Türkiýe'ye gelip görmedik, ýani kanallarını görüp öğrenipdir. Şo taýda aýdýan zady bar. Men de düşündirip bilemok diye bir Türkçe aýtjak bolaýyn diýip şo Türkçe düşündirip bilýär da. Ýa dogry pikirini. Yani bizim dilimiz yani pikir aýtmagyň daşyna çykypdyr ine şo taýda kommentariýada. Aýdýa ýanky soň bu dilde bilim vermek, bilim diýip ýalňyş diýip düzeltdi. Ýanky eğitim vermek, eğitim almak gaty kyn bolmaly, ýa mümkin bolmaly däl gaýtan. Kynam bäränden gaýdýa. Başga tarapa geçip gidýär da mesele. Soň ýene ýankym neme boýunça ýene ýalňyş bilýän zatlarymız da, bilmeýän zatlarymız o aýry diýdik. Ýöne ýalňyş bilýän zatlarymız hem bar. Bularym ýene sözler bilen neme edilýär. Neme ýa bir az bundan wagtym dayanç mallum bilen birleşende şu mallum sözü o ýalňyş manyda diýende gawat gelenok diýip aýtdym. Soň dayanjam aýtdy. Soňky sözlerem aslında gawat gelenok diýdi. Indi soňkysy gawat gelmeýän bolsa mundan has öňküsine hemçin o gawat gelmeli diýilen neme bar. Dene mallum sözüniň terjimesi köp bilmiş diýmek. Arapça nemeden gelýär, köp bilmiş, köp bilen. Ya deme bardır yani. Bir zat aýdy bersen köp bilýärmi diýip o seniň sussuň bastyrjak bolýan türkmen häsiýeti bardyr. Ýöne şonu arapça görnüşde beripdirler, hiç kim düşünen ok, ýanky bir nemeni alypdyr diýýär adamlaryň aklynda, mektebiň içinde. Näme diýän o sapak berýän bir adam hökmünde kabul edilipdir. Yani aňyrsyn aýtsaň şeýlere
Indi yenen beýleki neme var, mektep söz var. Ine mektep diýdik. Türkiýede mektep söz ulanýan däldir. Ýöne bir wagt ulanýan. Näme üçin diýseňiz, bir wagt diňe ýazmagy öwrenmek üçin uğradýan ýerler bar eken. Mektep diýmegem ýazmagy ýazylýan ýer diýmek. Ine katip sözü vardır. Katip sözü ine şu mektep sözünün düýüdür. Katip diýmek ýazyjy diýmek. Sekreter manysynda ulanýandyrlar. Türkmenistanda katip diýmek ýazyjy diýmek, mektep diýmek ýazylýan ýer diýmek. Ýani katibiň oturan ofisi bardyr. Ine şoňa mektep diýilýär aslında. Ýöne bizde şu näme geçip gidipdir, gaty näme ine belki dayançma olup Arapça zat nemesini bilýän däldir. Diýip aýdaýyn diýdim ne. Şunuň ýalňyşlar hem bar. Bizim eğitim nememizde, sistemamızda. Ya da täze Türkmenistan'da eğitim sisteması gelecek diýip aýdaly. Häzir bilim sisteması gidip dur. Täze Türkmenistan'da da eğitim sisteması gelir onun yerine. Şu mugalym meselesine yani men şol sözüň manysyna menem deýineýin azra. Yani şu mugalym diýenimiz hani has könäden galan ýöne häzir hemme ýurtlarda kullanylýan manysy İngiliz dilinde teacher diýip ulanylýar. Yani öwredici ya da Türkçedäki öwretmen. Yani olan öwreden kişi manasında. Ýöne artık soňky ýyllarda yani tehnologiýanyň zadyň ösmegi bilen ya muallimlaryň hani öwretmeniň rolu ütkep başlady. Yani sebäbi öňkü yani köne bilim ya da eğitim sistemalarında muallim hani bilgini aktarýan hani bilgini çağlara öğretýän kişi rolundaty. Ýöne hazır olsa yani muallimyň rolu ütkedi yani artık yani bilim ya bilge ulaşmak hani en aňsat zat yani sebäbi hani internet ya da yani teknologiýanyň saýasynda hani öňki ýaly kynda yani sebäbi öňler muallim yani öwredici diýmeniň sebäbi hani bir bilge ulaşmak kyn bolan üçin Kitapxana hökmünde de rol alýar diýjek bolýandy öňki wagtlar muallimler. O şu bilen zatlarını öğretýän kişi hani bilge ulaşmak üçün ulanylýar. Artık yani artık ülkede o mesele artık bilge erişmek ansat olan için indiki muallimlaryň manysy yani muallim sözüniň ya da etmeli işi hani öğrenmeyi öğretmek ya da öğrenmek yolunda hani yol görkezici şeklinde olmalı. Hani muallim sözünün manysy artık şoňa denk gelýän bir söz ulanylmaly. Hani muallim däl de hani yol görkezýän ya da öğrenmegi öğretýän kişi şeklinde. Hani bu has yani artık şu wagtky yani daşartlarda artık yani şu manaya gelip başlady. Hani muallim Men dayanç bu ýene bir zat ýadyma düşdi, ýa bundan öň ýadyma düşmäpdi. Jacques Tot diýip biri bardy. Ben häzir o biriniň başga bir adamyň demesini ýazýar, el alýar. Flamenkçe öğretmek için yok yani flamenk çağlarına Fransuzca öğretmek için gidýär, hatta yesir düşýär, soň olam yani flamenkçe bilenok, flamenkçe bolsa neme bolýar? Belge bolýar. Belge diýip aýdýas biz. Belgede 3 dil vardır. Belge sürgün edilýär. Bu birinci Jahan urşunda bolaýmasa, ýalňyş bolmasa bir urş sebäpli sürgün edilýär. Soň şo taýa barýas şulara Fransuzca öwretdiýär. Soň bu ýa-ni flamenkçe bilenok, çağlarym Fransuzca bilenok diýär. Elinde de bir sancak kitap bar diýär. Ya o kitabam diýip okuma kitaby, ýa-ni gramatika ýene näme öwredýän kitap däl diýär. Elinde ýa-ni material ýokmuş öwreder ýaly. Soň şol bir usul şo taýda özüne medya özgerdiýär, orta çykarýar. Birinji sesli okuya kitabı özü. Çağlarım dinleýär, düşünen ok ýöne dinleýär. Olam çağlaryň owa düşünüp düşünmediğini bilen ok. Soň gaýtalap owa bir näçe gezek, bir näçe aýyň dowamında okap çykýar, soň çağlaryň özüne okumagyny isleýär. Çağlar okuýar, gaýtalap okuýar. Soň şeýdip bular gürleşip başlaýarlar öz arasında. Soň ýuwaş. Soň orta neme atýar. Diýe
muallim aslında gerek mi ya da gerek olsa ne derecede gerek diýilen sonra orta atýardy. Bu pikiredin Birinji Dünya Urşundaky Ýewropanyň çözen meselesi bolmaly. Ýa-ni dayanç muallimä maýdany şo näme gelýär, şo ýadyma düşdi. Diýmek bu zatlar ýa-ni sessiz bolsa da dünýäde üýtgäp durýar, bizim habarymyz ýok bu zatlardan. Katı ýalypdyr, ýa-ni bu şu töwrüňde her edemde deňeşdirip berip bolýar da, onu içine gelip gördüň bildiren ol. Alternatywda ýaşatmýoruz. Demez. Biz şu alternatywdan çykyp bilsek, kendi adı bilir. Yani muallim wagta göre ya da talaba göre rolunu üýtgedip bilmeli diýip owa düşünýän menem ýa-ni dayanjyň aýdandan goşulýan. Sebäbi ýa-ni muallimam bir galyba sokmak dogry dälmiken ýa-ni. Nämäniň öňüni ýepýärda. Ýa-ni täze bir üýtgejek bir zat bar bolsa, bilmeýän de üýtgejek zady köplenç. Galyba sokmak hani okuçundan başkasına yani galyba sokmak hani ösmegi peskeçilik öğreti yani ösmege engel ollar diyelim. Yani aslında sadece muallimı değil hani okuçundan hiç kaysına hani belli bir kalıba koymalı da yani hem işe terzeliklere ya da terze fikirlere açık bir şekilde olmalı. Yani mesela diyelim Türk sistemasından aydın yani bunlarda da hani belli bir zat veriliyor hani bilim ministerliği tarafından ya da eğitim yani milli eğitim tarafından yani şunları öğretmeli değil. Yani şu yıl boyunca yöne daşa yurtlarda hani bilim tarafından esen yurtlarda olsa her muallimin şuna bir hakkı vardır. Verilen mailnamanın başına çıkma hakkı vardır yani muallimlerin. Yani şu vaktin gelişmelerine göre hani tazeliklerine göre hani mailnamasını şekillendirip bilme hakkı vardır. Yöne hani Türkiye'de hani Türkmenistan'a göre biraz ösen yurt. Hani şularda bile şöyle yok. Yani şu hani muallimlerin şunlarla bir zadı yok. Yani Erkinliği yok. Erkinliği yok. Yani aslında bizde de hani Terzi Türkmenistan'ın oranında da hani şunlarla zatları hani üns vermeli. Indi ýa-ni bir azrak düýplirak soraga geleli. Bilmedim ýa-ni ýerimi häzir dälmi. Sen täze Türkmenistanda şu eğitim sistemasyny gur diýseler näme zat gurardyň? Şoňa geleli. Ya näme maslahat bererdin? Ya näme maslahat berersin? Tapawut ýok. Ya nähil bolmagyny islerdiň diýip soraýyn. Ya menin yine hazır yani görenim yani birincilik yani İngilizce etmeli işlerimizden biri şu Türkmen dilini hani akademik dilini östürmek ve Türkmen dilindeki kaynakları hani dinletmek olur. Ondan son yani bilimi hani milli bir hani kurama yağlı hani milli koşun yağlı ya da Merkez Banka yağlı hani belki devletlerde hani özbaştak yani bu hükümetten ayrı hani özbaştak bir kurama yağlı edip hani kurum deyin Türkçe hani Türkmence doğru gelir mi kuruma bilemem. Yani şon yağlı ayrı bir zat olma hani hükümet hani yani tesir edip bilmeli değil diyecek oluyor. Hani benim yani birinci planım ve işte eğitimdeki maksatları yani ilk başlangıçta şoları belirlemeli. Yani mesela bizde maksatlar hakkında hani näçe gurrun edilýär onu bilemem. Ýöne hani uzak maksatlar ve de umumi maksatlar ve ýörükde maksatlar diýip hani 3 aýrylýar. Hani eğitim sistemasyndaky maksatlar. Yani näme üçin hökümetten hani ayrı olmalı diýeniň sebebinden biri şu uzak maksatları ýerine ýetirip bilmek üçin. Bir ýurdun yani bu uzak maksatlarym hani şol ýurdun hani iň azy 30 ýyldan başlap hani 30-50-100 ýyllyk hani bilim tarafındaki planları hani maksatlarıdır. Hani bunları yerine getirmek için hani zat olmalı. Näme diýsem? Hani hükümetten ayrı olmalı. Yani Türkmen bilim kuraması hani şonu yerine getirmek için hareket etmeli. Hani bu
hükümetler hani belli bir vaktan çalışıp duruyor. Hani onları çalışan vakti hani bilim sistemi çalışmalı değildir. Ya da onların hani yani her partinin düşüncesine göre şekillenmeli değildir. Hani bilim sistemi. Bu bilim sistemasından hani aslında ikiye ayırmalı. Hani bu ministerlik bu olayı hakkında açacak olsak hani bilim ministerliği deyip geçeceği yani onun şeklinden tüketmeli. Olan ikiye ayırmanın sebebi biri hani orta mekteplere çenli olan bir yani benim fikirlerim hani aslında bu bilim bilen gıdıklayanlar var olsa bilece hani benim mail adresime yazarız. Yani şundan bana yazıp bilirler. Hani fikir alış çalışında etsek yani hard go olur. Hani ben öz fikirlerimi aydayım bu hakta. Hani şu bilim sistemasını hem ikiye ayırmak. Yani bu köp yurtlarda aslında iki ministerlikten emele geliyor. Hani şu Şveçra'nın kan seyrediptim geçenlerde. Onlarda da hani Eğitim Bakanlığı hani iki ayrı ministerlikten emele geliyor. Yani bu başlangıç eğitim bilen hani bir de bilim tarafı hani Eğitim Bakanlığı ve Bilim Bakanlığı şeklinde ayırsak has doğru olur. Hani bilim doğru manasındaki Bilim Bakanlığı diyelim. Eğitim Bakanlığı'nın etmeli işleri işte çağda olandan hani bizim yani orta mektebi kurtarıp üniversitede gelen tarafı ve ondan sonra halk için etmeli işleri bu var. Bu eğitimin ikisi ayağı varlığından ayrılmalı olan hani bunu değinmendirim bu tema. Hani formal eğitim ile informal eğitim deyip eğitim ikiye ayrılıyor. Formal eğitim diyenimiz şu bizim hani mekteplerde hani okullarda gören eğitimimiz ama informal eğitim diyenimiz bu halkın yani halk eğitimleri hem ona değişli oluyor. Yani sebebi yani mektebi oturdun ya da üniversitede oturdun ondan sonra eğitim duruyan diyen zat yok aslında. Hani biz de ondan sonra Türkmenistan'da hani en ulu kemçiliklerden biri hem şu yani üniversitede oturanlar için yani halk için bir eğitim kuramaları yok. Yani halk hani el işleri olsun beyleki işler hani dünya Hüner. o Metlek, kültür taraftan hani medeni. o hem taraflarını östürme kemçiliklerimiz var. Hani şoları ele alayan ve orta mektebi kurtarayança tarafa ele alayan bir ministerlik şeklinde belki de hani o ministerlik olmaz yani olmasın o ayrı bir kurama yani bilim kuraması yani. Bu da hani Türkmenistan'ın bilim maksadını hani uzun yıllık maksadını hani dünya derecesine getirmek için işleyen hani Türkmenistan'ın geleceği için işleyen bir kuruma yağlı bulunmalı. Yani bunu hani hükümet ya hiçbir tesir edip bilmeli değildir. Hani düşüncelemeler bunlar hakkında hani daha hani detaylı az açık yani son depreşiklerde de hani geçip biliriz. Ya da sonra var o hani Einstein'ın yani fikirler var diyen olsa hani sorulara da cevap verip bileyim. Bu has yani bunlar yani bir saatin içinde gurur edilecek meseleler değil de. Doğru. O bizde hiç olmayan meselenin gurur ediyasında şu an. Bir ayın içinde de gurur edip olacaklar der. Ulu temadır. O yangın hemen bir nemetecek olayım, yöneköyleştirecek olayım. Belki ildeşlerimiz dinleyenler, düşünenlerdir. Dayanç olun diye şunun yal bir yankı şu eğitim nemeden goralmalı diye de siyasattan. Yani eğitimin maksadı uzun nemeli ol ya. İyin kıskası 30 ol ya deydi son. 30'dan yukarı ne açığa gidip bilse ol ya. Yani siyasetçi her 5 yılda her 5 yılda ütkemeller deyip bir nemesi var da kim gelse de şuna hizmet etmeli yani bir eğitimin maksadı. Bolmalı diye şu bol bildiğince yani bir sistema olmalı diye siyasattan koranmalıdır diye. Yine Merkez Bankı ya da hazine ne koranyan olsa dünyada şunun yal bir koranmalıdır diye. Bu neme çelli 18 yaşa çelli diyelim doğru değil mi? 18 yaşa çeli şeyler ministerlik olur diye. Yani 18 yaştan sonki neme yani bilim deyip ad versek bolya diye. Yani bilim kuruluşu ya da yukarı bilim kuruluşu diyen yani bir ad verip biliriz diye. Doğru değil mi? Yanlış düşünmedik olsam.
Doğru doğru. Hava 18 yaş ve aşağına olsa eğitim deyip ad vermeli diye. Eğitim Ministerliği deyip ad vermeli. 18 yaşın üstüne olsa o bilim uraması, yukarı bilim uraması değil. O Yani yaş değerlerinin başlangıç oku deyip demetmeli. Ya 17 yaşında da oturup ya. başlangıç oku demesinde ya da mecbur oku diyeler. Mecbur oku diysegen bolýar. Ondan aňyrsam o şeyler bolar diye yine Türkmenistan'da bolmayan zat. Hakikaten bunu demesem yok. Nemelerimizin, problemlerimizin köpsem şondan olmalı. Neme dayan çıkarttı o nemeğin demettim bu siyasetçilere ne alımı ne bilimi ne eğitimi ne pulu inanıp bolýan bulara näme inanıp bolýarkan döwletiň howpsuzlygyna mı inanıp bolan bu siyasetçilere. Şolong şu betbagçylyk bilen hem de jetini büyübünde siyasetçiler yatanlar. Spesialistler ya eyle ya beyle burun giyjoruna rolün on yani dünyada bilirken spesialist olsam o ödüm giyiniştir yani bilinýär ondan çözülýär. Ýöne işin içine siyaset giren soň bärde bersinleşik galýar. Ondan hem tragediýa öwürlýär da. O Türkmen demesinde variantında bular yani gelse gitmez diýil yani deme siyasetçiň ady şu gelse gitmez de bular gelip bunu hiç wagtda biden okulur. Onda Şol aýdan idim başlang sizin demäňizi temadan çykarýan sizi käte bolun beni düzedip durun. Soň ýene bir neme soramakçy bolýan hatta biz şeýle gürümler geçýärdi aramyzda ýine Türkmenistanyň ýa-ni dili gowçak o dil bir ýylda da neme dip bolanokda ona özgördüp bolanok ýa-ni dowamly özgörmeli bir zat. Ýöne şo özgörýänçä bir alternatifimiz barmy? Ýine biz dünýäden iza aldyk we dünýä goşulmak üçin ingilisçe dili bilmeli diýilen ýalyk bir nemämiz bar da. Şo nä derejede bolup biler ýa-da şonuň täsirleri, kemçilikleri bilmedim ýa her türlü zat bolup biler bizim görmeýän nemämiz. Şo näme bolar ýene ingilisçe dili esasy daşary ýurt dili hökmünde we güýçlendirip getirsen. Dil meselesi yani ýa-da diýdim hem bilim sistemasynda ýa-da eğitim sistemasynda başlanmalı. Hani birinci edilip başlanma işlerden biri hem Türkmen dilini östürmek diýdim. Yani sebebi hani dil meselesi hani en gerekli zat yani dildir hani adam öğrenmeye başlamak için. Şoň için hani şu akademik dilde hani en giňişliğin ulanılan dillerin biri İngiliz dilidir. Yani şoň için İngiliz dili öğrenilmesi yani go olur. Yani diýeli İngiliz dili hani bize gyn düşse hani en yakın dillerden biri hani şu an Türkiye'nin ulanýan Türk dilisi yani ya da bu Türkmen dillerinden hani şivesi diyelim. Hani şonu akademik dil hani in olmanda hani şonu da ulanıp biliriz. Yöne İngiliz dili yani çok mani bolmalı dillerden biri. Yani daşary ýurt dillerinden biri hasaplanmalı däldir diýip pikir etýän İngiliz dili. Alman dili diýip kabul etmeli. Yani daşary mesela diýeli işe zada giren wagtyň mesela CV berýän şu CV'nin içinde daşary ýurt dili diýip İngiliz dili yazılmalı. Indiden beýlek hani yazılmalı däldir diýip pikir etýän. Sebäbi hani İngiliz dili hani hemme kimin bilmeli bir dilidir. Yani sebäbi dünýä artık yani globalization yani bolup başlady. Hani bütün ýurtlar hani artık yurt şeyden hani azalıp başladı. Yani sebäbi bilim tarapdan hani hemme ýurtlar hani birbirine alış-çalış içinde. Hani bilim tarafından bilinen bir zat hani hemme ýurda ýaýradyl. Yani öňküsýaly hani gizlenip tutulan o hani bilen zatları. Paýlaşylýan döwür geldi diýjek bolýanda bilinýän zatlar. Şu döwrü geleni üçin hani İngiliz dili de bu paylaşılmakta İngiliz dili kullanılıyor. Yani bu İngiliz dilinem hani bir daşary ýurt dili bilýän diýip aýdylmaly däldir. Yani sebäbi artık İngiliz dili hani bir daşary ýurt dili däldir diýip pikir etýän men. Yani her kimin bilmeli bir dili. Şu teada şu teknologiyada şonu talep edýär. Yazılım
programmer ne değil ya da yazılım dili sen İngilizceni bilmesen o yazılım sen başarılıklı bolup bilmeyen yani dil yani kompüterde demedilen programmalar ben beceri diyeni alak İngiliz diline. Soň bir ildeşmi sorapdyr da janky şu nemäni çalklaşdyrmak üçin diýä daşary ýurtlara uğratsaň kiçik çağlara da daşary ýurtdan molim getirsen näil bolar diýip sorapdyr ildeşimiz. Daşary mol getirse yani başlangıçta hani daşary yurtlar bilen hani üsen yurtlaryň yani bilim sistemalarynın professorlar bilen işleşmegi bolarsa bizim yani şu an elimizdäki hani molimlerim yeterli gelmeýär başlangıçta. Yani şu isler islemez daşary yurtdan getirmeli bolar. Ýöne bäde ünün sörilmeli zat hani dikkat edilmeli zatlardan biri ideologiya meselesi. Yani täze döredilip başlan yurtta hani bir tehlike olup görünýär da hani daşardan gelenlerin hani ideologiyasyny yerleştirme içinde de bolup bile hani şu taraftan dikkatli olmalıdırız hani getirsek hem. Ýöne başlangıçta hani öz muallimlerimizin ya da öz adamlarımızın yetmejegi belli. Yani bilim sistemimiz yani düýbünden çöken ýagdaýda hani çüren ağacın kökü çüren ýaly diýip göz öňüne getirip bilersen hani kökü çüren olsa hani onu istat edip bolmayan daşardan bir kömeksiz. Doğru. Onda bir saada ýakyn wagt ama bolup gelýär aslında kan uzatman şu başlangıç için şu taýda jemlesek näil bolar ýa. Bu taýda gurrun edilmeli mesele gatkan düşünşüm boýunça hemme ýerden bir zat çykdyr. Soň biz şol nemäde geleli soňky nemelerde şu gyzlaryň nemesi eýtimi şolaryň orny boýunça da aýratynmy ýa-da şoň üstünde köprek durupmy geçeli öňümüzdäki nemelerde. Onu ayrı bir tema şeklinde yani ayrı bir gepleşik şeklinde alıp barsak olar. Yani bu gyzmlar meselesi hani bolsa da hani 3. dereceli yurtlarda hani has yani köp üstüne durulýan yani gidilýän mesele diýeli. Yani bunu biz yani dikkatli ele almamız gerek. Yani sebebi hani bu vatandaşlarımıza hani gyz ya da erkek deyip yani ayırman yani den derecede okutmak. Ya bunları hani ayrı bir mesele şeklinde birleşse has gowalar yani ulu bir meseledir aslında bu. Onda şu taýda jemläýeli. Yani mesele katı ulu mesele düýüklü el almalı bir bunu ýöne şeýle ýanky siýasat propaganda ya şoňa meňde statlar bilen ilmiň bilimiň bilgiň üstüni dolup bolan nokta. Populizmler nemeler şo datlardan şu bilimi eğitimi gorumak katı wajip nemeler. Bu ilimçiler, bilimçiler yani pedagoglar özlerini işläp özlerini geliştirip bilerdiler. 30 ýylda yani ýöňünde siýasat böwet bolmadyk bolan bolsa. Bizim dememiz problemlerimiz ortada. Bir de köpüsün adyny agrak geçmen şu problemler şu zatlar ne edip döräpdir, ne hem için döräpdir. Ne bizim halkymda düşündirjek bolýarbyz şu zatlar bu ýöne özünden bolundadyr de. Bu da ýatama sünni. O bir yani bir eksperimentin biweti. Ya giden postsovet nemesi şu Volodya Ulyanov'un eksperimentinin neticesini yaşap gördüler. 4-500 milyon halk ne şun nemesi bir adamın beyninden çıkan ketel hemen ne ayrılaştığı ne vaktinde görünmese doğru görünmese o şeyde oluyor da onun içine siyaset giriyor. Şun için bolan nokta bolmasa bunu gören adamlarım var. 60 yılının görünlerim var. 50 yıl başlarında görünlerim var. Böyle işin içinde siyaset bolan ton. O bu zatlar ne şu dereceye yetip bilýärdi. O katı ulu mesele dayan köp savol o sizin hän işiniz var. O ne bildiğiniz şermet o orta çıkmalysyňyz. O kardeşlerine de
Bu nerdeşlerine de çağrı yap. Olaram bizim geleceğimiz dine bilim bilen, ilim bilen, şu bilgi bilen göbürün nememiz kendine öwün dolmak için bir saat çalışsa biz 10 saat çalışmalı. Bizim nememiz şol ýagdaýymyz. Köp sag bolun. Gatnaşanyňyz üçin. Siz düzeltmeli inden soň. Biz ýöne sizin öňünüzdäki täsirçilikleri öz üstünde ýatmy. Ya şolun öňünde biz durýasmy. O sizin ýoluňyz açyp wagtda durmuşa geçirir ýalyk ýagdaý döretmediler bizim etaty nememiz. Köp sag bolun. Sağ ol Dayanç. İyileşlerse de sağ olun. O yeneden indiki bilmedim günler bilemzok ova bir yeneden şunun ýalakrak bir günde ekrana gelip giňişleýin ova gurrun eders. Ova bilimçilere, eğitimçilere hem ova şu daýa çağırıp üýşür berin. Bolýan da sağ olun. Sağlıkda görüşelim, sağ olun. Sağ olun ildeşler.